Hemen salam, men Ataş Mehmedov. Bu videomda siz bilen Modify menüsinde galan buyrukları görürüz. Nähili ýagdaýda görürüz şeýlerek size aýdaýyn galan kän buyruk ýok, ýöne şolary hem size şeýlerek ýa-da düşündirmekçi. Has kän ulan aslında bulan aslında hiçsini hem biz günlük ýagdaýda ulanmaýas, meselem aktiv görnüşde ulanmaýas, ýöne şonu da ulanış görnüşine göre has köpräk ulanyp biljeklerimizi birinji, soň has azrak ulanyp biljek buyruklarymyzy hem videom has eýtkirak bölümlerini size düşündirmekçi. Şoň üçin birinji bilen biziň başlajak buyrugumuz, has dogrusu buyruklarymyz draw order. Şu ýerde modify menüsiniň aşagyny şu ýerde görün. Aşak seredip duran okçagady 3 burçluğu basan ýagdaýynda şu ýerde görüşüňiz ýaly buyruklar bar. Şular bilen biz istenik obyekt ýa-da istenik çyzgylary bir-biriniň üstüne ýa-da bir-biriniň arkasyna urudyp getirip bilýäs. Mysal bolmak üçin men bir sany circle bilen şeýlerek bir circle çyzdym. Ýene enter diýdim we şeýlerek gelip sany circle çyzdym. Move dedim. Şeýlerek. Enter. Enter dedim. Select dedim. Şu yerden bir tane çyzga. Şu renk verdim. Yine enter dedim. Yine enter deyip şunu sayladım ve şuna da şeýlerek bir renk verdim. Men şu ýagdaýda soňky döreden patternim, hatda solidim, hatch'im. Birinciden soňky döredenim has soň ýokarda görünýär. Şu çyzgydan soň döredlerini üçin. Meselem men şunu näme dip bilen? Ýa-da şeýler aýdalyň. Liderlikli görnüşde göreliň. Meselem bring to front, send to back. Şu aslında size şeýle şu iki buyruk aslında biz üçin hemme buyruklar bilmemize gerek yok aslında. Şu iki buyruk bilen biz hemme gerekli ýagdaýlardan başap çykyp bilýäs. Sebebi nähili diýsem, kän bir spesifik çyzgylarda has dogrusu üst-üstüne gelýän çyzgylar 2den ýa-da 3den kän bolanok. Meselem şolardan 2 tanesy şeýlerek görnüşde gelýän bolsa, meselem ýazgyny has öňe çykarmak isleýän bolsak ýa-da başga bir obyekti ýa-da uratmak isleýän bolsak, meselem bring to front öňe getirip send to back ýa-da urat. Meselem bring to front dedim. Ma haýsy çyzgyny ýa-da hatch'i ýa-da uratmak isleýändim ma soraýar. Meselem men şunu ýa-da uratmak isleýän dedim. Şu wagt men aslında bir gede klikledim. Mene kän bir ekranda tap out bolanok. Bir gede klikläňizden soň enter basan ýagdaýyňyzda 1 minut ýalňyşdymmy? Dogry, bring to front. Öňe getir. Meselem men şu çyzgyny öňe getirmek isleýän bir gede üstüne bassym, soň enter diýdim we şular ýagdaýda öňe geldi. Meselem edil şonu send to back diýdim. Ýene gelip şu çyzgyny taýladym, ýa-da urat diýdim. Enter basan ýagdaýymda öňki ýagdaýyna geldi. Soň şu ýerden bring about object saylan obyektimiň ýa-da uratýar ýa-da öňüne getirýär ýa-da aşagyna. Aslında öňüne soňuna däl arkasyna ýa-da üstüne getirýär. Aslında öňü diýmän şol bir zat. Geldim meselem bring about. Meselem şunu bring about diýdim. Şunu al, enter bassym. Soň şunu saýladym. Ýene enter bassym. Şu saýlan çyzgymy, şu saýlan çyzgymyň öňüne getir diýdim. Geldim, ýene saýladym. Send under object olan şol işet ýöne şeýlerek ütküşürek bir mysal getireýin. Şulan ikisinden hem şeýlerek geçýän bir tane line çyzdym. Enter basyp Meselem men şu çyzgynyň şu gadalyň aşagyna geçmesini isleýän ýöne şu göwüň üstünden geçmesini isleýän. Näme dip bilýän? Men şunu geldim. Bring about send under objects dedim.
geldim şu line'ımı sayladım. Son yine enter'a bastım. Ne etmesi yani? Şu gıdalın arkasından geçmesi yani. Şu gıdalı sayladım ve enter'a bastım. Ve şu L'Oreal yağdaya geldi. Yani siz çatıgayının üstüne gelen yağdayınızda ya da şu L'Oreal yağdayda renkini ütkenini seyretmen mouse'unu çekenizden son asıl görünüşüne kaydıp gelir. Son geldim delete bozdum. Son aslında şu bölüm esası çatıgılarda ulanılan bölümler. Çatıgılarda, obyektlerde, hash'lerde ulanılan bölümler. Şu yerde bring text to front. Text'i öňe getirmek. Bring dimension front. Dimension'ı ölçeği has doğrusu ölçeği guralyny öňe getirmek. Bring leader şu dimension soňundan soň şu yerdäki leader soňundan soň annotation şu yerde görýän bölümlerimiz şu görýän ölçeklendirme bölümimiz bilen baglanyşykly. Annotation hemmesine berilýän bir esasy at. Son syntax to back diye şol näli size şeyler kurkudayle enter dedim yine. Geldim sayladım. Enter dedim. Mesela ben şu çatıgayını alıp 1 minut. Send to back dedim. Şunu geldim ve sayladım. İngilizce uğrat dedim line'ı. Son ben gelip ben şu yerden syntax to back diye yağdayımda şu L'Oreal görünüşe geldi. Bunun düşündürülüşü şu hash'leri iyide uğrat demek bolýar. Şu L'Oreal yağdayda mesela size Ctrl Z bilen görkezeyim. Ctrl Z'ni basan yağdaymızda hash'ler hemen öňe gelýär. Ve şu yerdäki line'lar şu yerde görýän gıralaryny çyzan men ýanky circle'lam 2 tane öňe gelýänligini görürken Ctrl Y bilen iyide gaýtaran buyrugmy, iyide gaýtarma buyrugmy ýene iyidine gaýtarýan. Şunu gali, mesela men şu yerdäki syntax to back eden ýarak bolşuat. Son gel. Mundan soňky buyruklar seçeler aýdyn. Şu görýän buyruklarymyzy ýa-da erase duplicate, delete duplicate objecti ýa-da şöyle şu görýän buyruklarymyzdan käbirlen görmürs. Onun seçeler aýdyn. Bize hiç ili gerekli bolmajak buyruklar. Ýekece ýagdaýda da gerek bolup biljek buyruklary hem size şu an düşündirmek isleýän ýöne. Mesela şu buyruklary bir Canva ulanamdak. Oň derine AutoCAD'de ulanyp bilýän başgaça buyruklar we bular öňden gelýän buyruklar. Elbetde hemmesi däl. Ýöne öňden gelýän buyruklar hem AutoCAD'de has öňkü ulanjylygyň aktiv ulanyp bilmekleri üçin goýulýan buyruklar we size öwrenmäne gerek ýok. We şolar ýaly buyruklardan bir kuştansyny şeýle sizin üçin aýdyp geçelim. Mesela şu yerden edit polyline var, son edit spline var, edit hatch var, son edit array var. Size edit array ýok bolsa gorkmaňyza gerek ýok. Canva seçelerek görkezýän ulanmajak buyruklarymyz. Mesela birinji näme gelýärdi? Polyline gelýärdi. Şu yerden men polyline geldim. Şeýlerek bir polyline çizdim. Enter dedim. Men şu polyline'ı şu yerden gelip editläp bilýän. Edit polyline dedim ve polyline'ı sayladım. Şu yerde görüşüňiz ýaly menüden isenik buyruğum men ulanyp bilýän. Mesela join'läp bilýän ýa-da close diýen ýagdaýymda close'un terjimesi yapmak bolýar. Şu yerde ýapýany men bilýän. Siz bilen öňem görüpdik mesela line'lar çyzanyndan ýa-da spline'lar datlar çyzanyndan soň C enter ulanýardyk, orşo C ulanýardyk. Şol mesela yapmakdy, ýadyňyzda galandyr. Şonuň elle edilen görünüşi mesela open diýen ýagdaýymda da açça. Soň join'na biz edit vertexleri ütködüp bilýäs, şu nokotlar. Soň spline'ı urup bilýäs, decurve. Şu galanlary mesela reverse hem geçen videoda da aýdypdym. Çatıgyny aýdyny uratdy mesela reverse diýdim. Şu yerden edit vertex dedim. Şu an men reverse basanyndan soň şu yerden vertexler görkezýän ýagdaýymda men 1 minut şu yerde görün 1 minut geçenki videoda görün
ýagdaýymyz boldy. Şu ýerde men geçen videoda aýdypdym, şunu koddan başlap men çyzygyny çyzypdym diýdim. Şoň uruny götmäni size görkezmän isteseňiz şu ýagdaýda görkezmän bilýän Canva ütköş kratda. Meselem ýöne şular ýaly bir ýagdaý bar. Men şularyň hiçbirini şu ýerden gelip saýlamama ýa-da Canva ulanmamda hökman däl. Meselem men gelip online üstüne 2 kere klikleýän ýagdaýymda şu menü açylýar. Eger ulanmak isleýän ýagdaýyňyzda şuň bilen ulanyp bilýäňiz şu ýerden ha dogrusu. Soň escape basıp çykyp bilýäňiz ýa-da enter basıp çykyp bilýäňiz. Geldim saýladym. Delete basıp bozdum. Soň meselem şu ýerden mesela spline görkezýin. Enter basıp yapdym. Spline hem edil şonuň ýaly şu ýerden gelip edit spline'dan taýlap bilýäňiz ýa-da gelip üstüne 2 kere kliklap girip bilýäňiz. Close hem ýanky ýagdaýda görkezýän meselem şular ýaly soňky nokody bilen başlanýyş nokodyny bir-birini tamamlajak görnüşde ýapyk görnüşe getirýär. Open diýip açdym. Galanlar hemşeýlerak undo reverse bilýäňiz. Convert to polyline. Convert to polyline käwredelerde ulanýar. Ýöne edil biziň diňe AutoCAD'de ulanmajak ýagdaýymyz. Meselem mundan başga programmalara geçilen ýagdaýyna käte ulanýar. Convert to polyline ýagdaýynda maňa şeýlerak soraýar. Nähili ýagdaýda çotkostyny sadlaýyn diýe. Meselem şu atky ony berip men enter basan ýagdaýymda şu ýerde görýän üstüne bir gedek klikleýän ýagdaýymda görjeğimiz ýagdaý şul. Munyň sebäbi şu. Meselem egrileri line'lara öwürdi. Şu ýerde görüşiňiz ýaly meselem şular bir-biriniň dowam bolup gidýän line'lar aslında. Indi biz gelip meselem şu ýerden şu vertexlerden ütködüp bilýäs. Spline'ň vertexleri birazjyk çyşyrmyrak bolup bilýär, has can nokot bolup bilýär üstlerine. Şolar ýaly ýagdaýlarda ulanýan bir buyruk. Edil bilinken ulmajagy buyruk köne. Gelim delete basyp bozdum. Şu ýerden men ýanky heçim ýene gaýtalaýyn. Enter diýdim. Enter diýdim. Saýladym. Enter diýdim. Edil ikisini çözmemde yok manam däl ýöne şeýlerak görkezýän. Şu ýerde hatch enter bar. Hatch enter şunu edýäsine, şu hatch enter'ın köne versiýasyny bize getirýär. Meselem men şu hatchlerde men şu hatchim çözüm hatchim editlemek isleýän hatching üstüne bir gedek gelip kliklesem maňa ýeterlik. Şu ýerden bir tane goşmaça maňa editor menüsü geldi. Escape basıp çykdym. Şu ýerden size görkezýän hatch editory. Meselem hatch saýlan diýe geldim, şunu saýladym. We şu ýerden maňa bir tane menü açyldy. Şu ýerde görýän buyruklarymyz bilen ýanky gören buyruklarymyz hem bir ikisem dinamik görnüşde işleýär. Ýöne ýeke tapawdy şu. Has ýaňy aýdyşym ýaly has köne ulanjylar meselem şular ýaly hatch editor buyrugyny ulanmak isleýär. Ya-da ulanmak istemedik ýagdaýynda da ýanky ýagdaýda ulanyp bilýär. Gelim delete basyp bozdum. Soň size meselem control delete dedim. Saýladym. Delete diýdim. We circle bozdum. Şu ýerden men rektanglara yetmezsen şunu al enter null enter 2 enter dedim. Natural sen düşürmek. Diýen ýok. Geldim men şu ýerden bir tane rektanglara etdim. Şu ýerde hem görýän array'imiz, edit array'imiz
Geldim sayladım. Mana bir tane array sayladı. Geldim şunu sayladım. O şu yerdeki source object'i, ondan sonra replace'i, base point'i, rows'u, columns'ı, son levels'ı, reset'i şu yerde görüyen mesela columns, rectangle array, columns, rows, levels, properties'daki base point, ondan sonra işte yankı birinci gören source'umuz ýaly. Ondan sonra şu yerde reset'i buyruğunu görüşümüz ýaly. Şoň has mouse'umyzyň ýanyna gelen görünüş ýa-da has başgaçarak ulanış görünüşi, öňkü görünüş hem diýip biler. Geldim men şu yerden sayladım, array'imi sayladım. Mesela şu yerden men columns ýetmek isleýän men mouse'umyň ýagdaýyna ýanyna bir tane sıfır çykdy. Mesela 2 şu sütünleri men 2 beripdim. 2'ni ýetmek isleýän 5 enter diýdim. Şular ýaly geldi. Şular ýaly ulanıp bileňiz. Yani has vizual tarapdan görmek isleýän ýagdaýynda gelip üstüne orada kliklen ýagdaýynda şu yerden array editor şu yerden açılıyor. Close array diýip ýapdym. Modify menüsini dostlar siz bilen tamamladık. Galan buyruklar hemken ulanmayan buyruklar kän bir görünmede değmejek buyruklar. Inniki görjek videolarymda siz bilen layer solar, layerlar, gatlaklar. Onun öňürde hem siz bilen bir kysany mysal işler öwrenenimizi özleşdirmek üçin. Inniki videolarymyzda görüşýänçek häzirlikçe hemmäňize hoş sag bolun.